Xitaydan paytahtımıza gelen ulay wakilçilikler düzümün agdalary yurdumyzyň oba hojuluk ulgamynyň şolsany Türkmenistanyň oba hojuluk daşky gurşaw gorumak ministrlikleriniň Türkmen paýta döwlet kanseriniň ýol başçylary hemem oba hojuluk toplumynyň wekilleri bilen duşy boldy. Onu oba hojuluk pudugyny hyzmatdaşlyk meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Belenşi ýaly sowda ykdysady hyzmatdaşlyk Türkmen Xitay gatnaşyklarynyň esasy ugurlarynyň biri bolup durnukly we uzak möhletligini häsiýeti egedir. Munyň özi hyzmatdaşlygyň häzirki uly kuwatyny iş ýüzüne durmuşa geçirmek işlerine yardım bermäge gönükdirlendir. Türkmenistan bir näçe awraýly we iri halkara gurumlaryň ýokary derejedäki forumlaryň samitlerinde häzirki döwrüň talaplaryny nazara almak bilen özara pedaly sowda ykdysady gatnaşyklaryň berkidilmegine gönükdirilen halkara başlanýşlaryny öňe sürdi. Ol başlanýşlar häzirki döwrüň talaplaryny nazara almak bilen sowda ykdysady gatnaşyklary berkitmäge we ösdürmäge gönükdirilendir. Munyň özi Türkmenistanyň dürli ulgamlarda Xitay Halk Respublikasyny bilen hyzmatdaşlygyny barha ösdürmäge meýilleşdirmegi bilen şertlendirilendir. Bu ugurda ýoly goýulan işler häzirki ýagdaýyna we geljekki mümkinçiliklere garalmagy häzirki maslahatyň esasy meseleleri boldy. Şunuň bilen baglykda nykdalşy taraplar degişli ugurlarda özara bekitli gatnaşyklary mundan belegem ösdürip barha kemilleşdirmekleri üçin hemme mümkinçilikler iň esasy bolsa bu işlere uly gyzyklanmalar bar. Maslahatda edilen çykyşlar Türkmenistanyň Xitay Halk Respublikasy bilen hyzmatdaşlygyny iler tutulýany möhüm wezipeleň biriniň sowda ykdysady ulgamdaky şolsany oba hojuluk pudugyny gatnaşyklary ösdürmekden ibaret bolup durýanyny aýdyň görkezdi. Çünki gahrman arkadagymyzyň ýoly goýan asly başlanýşlaryny häzirki döwürde arkadaly gahrman serdarymyzyň üstünlikli dowam etmegi netijesinde alınıp barýan milli ykdysadyýetimizi senagatlaşdyrmak, gaýtadan işleýän pudugy berkitmek, ýokary tehnologiýaly senagat önümçilikliň gurulşyklary boýunça ýermaýy goýum taslamalaryny amala aşyrmak siýasaty sowda ykdysady hyzmatdaşlygy giň ugurlary boýunça ösdürmek üçin oňy şertleri üpçün edýär. Xitoýnyň işur düzümleriniň Türkmenistana ýaýbanlandyrylan belelikdäki taslamalar şolsany oba hojuluk, syýasatçylyk, sowda, marketing we ulug hyzmatlary dürli puduklar üçin ýokary tehnologiýaly enjamlary getirmek, taslamalaryň durmuşa geçirilmegi babatda oňy tejribe toplandygyny bellemek gerek. Şunda wekilletlere alışmak, iş taparlaryny, işgörlük maslahatlaryny we puduklaryň sergileri geçirmek meselelelerine möhüm ähmiýet berilýär. Türkmen tarapy ýurdumyzyň oba hojulugyny döwür waplaşdyrmagy, şolsany kuwatly oba senat düzümini döretmäge, durmuş ulgamyny kemilleşdirmäge gönükdirilen giň germe özgertmeler amala aşyrmak bilen innowasiýalary, öňde barjy tehnologiýalary we daşary ýurtlaryň iň gowy tejribelerini işiň ornaşdyrmagy aýratyn ähmiýet berýäniň nykdy. Şuň bilen baglykda deň hukukluk we özara bähitlik ýörelgeler esasyna gurulýan netijeli Türkmen Xitay hyzmatdaşlygyny puwtulandyrmak üçin giň mümkinçilikler bardygy bellenildi. Taraplar şol mümkinçiliklerden has netijeli peýda almagy çalşýarlar diýilip duşukda beýan edildi. Şeýlede Xitayly wekiliýetiň agdalarynyň Türkmenistanyň ministr kabinetiniň başlygynyň oba hojuluk toplumyna gözegçilik edýän ornwasarynyň hemem puduň bir näçe degişli ýol başlarynyň gatnaşmagyna duşy geçirildi. Mehmanlar Türkmenistana sapary bilen gelmäge hemem gyzyklanma bildirilýän ugurlary boýunça bir näçe degişli meseleleri aralyp maslahatlaşmagy döredilen mümkinçilik üçin Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza hemem hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk bildirdiler. Türkmen tarapynyň beýleşýäli şu sapar Türkmen Xitay gatnaşyklaryny giňeltmäge, hemem Sinsiýan Uýgur awtonom raýony bilen netijeli hyzmatdaşlyk ýoly goýmagy uly goşunt bolar. Duşuň dowamyna bire hormat goýmak, deň hukukluk hemem özara anaşmak esasyna ýoly goýulan döwlet ara gatnaşyklarynyň ösüşiniň ýokary derejede çykanyny kanagatlanma bilen bellenip geçildi. Hemem Türkmenistanyň we Xitay Halk Respublikasynyň döwlet we hususy düzümleriniň bir näçe beýleki ugurlarda bolýaly, oba hojuluk pudugyny da özara bähitli hyzmatdaşlygyň mundan beýlegem ösdürmegine uly gyzyklanma bildirýäni aýdyldy. Türkmen tarapy mehmanlaryň şu gezekki saparynyň Xitoýnyň iri sebäpleriniň biri bolan Sinsiýan Uýgur awtonom raýony bilen ýakyn gatnaşyklary hemem oba hojulugyna hyzmatdaşlyk ýoly goýmagy we ösdürmäge ýardym etjekdigini ana bildirdi. Oba hojulugy Türkmenistanyň we Xitoýnyň ösdürmäge möhüm üns berýän pudugdyr. Iki ýurtda da oba hojuluk pudugyny amala aşyrylan giň gerimli özgertmeleň netijesinde uly öňüdişlikler we üstünlikler gazanyldy. Döwrüň barha ösüp ornaşdyrylýan döwür we tehnologiýalary esasynda pudugyň maddi enjamlaryň binýady hem ýedirdirlik hemilleşdirilýär. Bu ugurda ýurtlaryň özara gatnaşyklarynyň ösdürmegine uly ähmiýet berilýär. Şoňa görä de Türkmenistan we Xitay ykdysadyýetyň möhüm ugur hökmünde oba hojuluk pudugyny da özara bähitli hyzmatdaşlygy hasam öňe ilerletmegi maksat edinýärler. Şeýle bolan soň duşukda mehmanlaryň bu saparynyň Türkmen Xitay gatnaşyklaryny giňeltmekde we ösdürmekde Sinsiýan Uýgur awtonom raýony bilen şolsany oba hojuluk pudugyny netijeli hyzmatdaşlyk ýoly goýmakda ähmiýetli boljakdygyny ana bildirdi. Xitay Halk Respublikasynyň Sinsiýan Uýgur awtonom raýonynyň Kommunistik partiýasynyň komisiýasynyň sekretariniň ornwasary bu raýonyň halk
hökümetiniň başlygy Tunýadyň ýolbaşçylyk wekiliýetiniň ýurdumyzda sapary dowam edýär.